على نبينا وعليه الصلاة والسلام يدعو: اللهم إني أعوذ بك من جار عينه تراني وقلبه يرعاني إن رأى حسنة أطفأها وإن رأى سيئة أذاعها. Eyüp peygamberin hemişe bir ediyen duası varmış. Näme dua etýänmiş? Hudaya, bir hemsaya, bir qoňşyň şerrinden kömek isteýän senden Hudaya. Hudaya bir qoňşymyň zererinden Hudaya senden saňa sığınýan, kömek isteýän näjere qoňşy. On gözü meni görüp öti, emma yüreği menden habarly. Gözü görüp öti, yüreği de habarly. Men bir gowy iş isteme, onu bilmän şyk bolýar, onu görmän şyk bolýar, onu hiç kim ýanyna aýdanak, men bir gowy goňşym ma diýip. Bir ýaňşyp ýazypdy bir zat edasam, inişimden şey etip bäda diýip halkyň ýanyna jar çekip bäda diýipdir. Hudaya şo hemsaýaň, şo goňşyň şerrinden sakla meni diýip dua etýänmişdik hemişe. Hibbat ýaxşylyklary edenini görmän şyk bolýar. Aynuhu terani ve kalbuhu yarani. Gözü meni görüpdi, yüreği de menne diýipdir. Bir gowluklar görenne aýdanak diýipdir. Bir ýalňyşyp ýazmaklar görse-de, şonu derrew hemsaýasyna baryp, gyzyl tapan, altyn tapan ýaladip, geniş tapan ýaladip, şeýle urtduha, şeýle diýha diýip, onu derrew baryp aýtdy. Musulmanyň etmeli işi däldir. Kalbinde iman var adamın etmeli edeplerinin ahlaklarynyň däldir. Allah söýýänlerdir bu ahlaky. Pak din isteýänlerdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın tapşyryp giden zadydyr. Musulmana mehabbetli bolmaly. Aýbyny örtýän bolmaly. Akyl bolsaň, ýaxşy akıl bolsaň awreýli kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaxşysyny diýe mahtum bolýan. Allah'nyň dosty mahtum bolýan. Kuddise sirru. Hep talab bilen ýazyp goýmaly, öýlerde ýazyp goýmaly şunu. Akyl bolsaň awreýli kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaxşysyny diýe. Akyl bolsaň awreýli kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaxşysyny diýe. Haklyň bar bolsa, musulman bolsaň, bir gowy adamyň aýbyny örtüň. Aýpsız adam boljakmy? Peýgamberim meger her kim bolsun tarap. Sowafymyş, işanmyş, garaçymyş, karmentmiş, ahunmyş, her kim bolsun peýgamber adal şol. Ýamanyny örtüp ýaýyň ýaxşysyn. O pahir ýalňyşyp gurrun etip duda biriniň aýbyny ay koy bu gurrun koydi, mert bol, erkadam bol. Erkadamdy bağışlan bir hileylik kılık gelişmek kefini idinne gezmek. Köne yaşullar geçipdir. Türkmenin içinde. Biri gelip falan nede deyip gelip gurrun verýänmişdik. Falan etti deyip. Inni bir yaşulun içinden geçýänmişdik ka. Ay koy bu gurrunlar innep görme deyip bunu koýanmış. İnne howlukmanjyk baryp başga ýaşulada geňeşýänmişdik. Bäşijiri gurrun ma nätmeli bolar diýip. Bäşeýlemi diýip ol oglana, ol zenanaga, ol gelip kep getiren adama kefini inniýärligini belletmeýänmişdikler. 30 ýaşdan geçelli, 40 ýaşa baralla, 40dan geçelli. İman edebidir. Ay koy diýmeli. Akyl bolsaň awreýli kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaxşysyn. Cemaat halamyn biri eşitsin hala eşitmesin. Şaýtjak kefimi. Hala biri anansın hala ananmasın. Hala kabul etsin hala kabul etmesin. Bir şeýitdirip dagy, bir erkeklik bolupdy, bir mert bolupdy, ýa jowan bolup, ýa ýaşuly bolupdy. Ha beýtmeň, goý bu gurrunlar agzamaň diýse, kan oturup tesbih sanamadan 10 gün Recep ay arada tutmadan şun sogab kanna Allah'ın yanına. Kıyamet gün görürsünüz şol adamların hey derecelerinin olakanlığını. Din aydiyamını.
Allah diye buyurunları. Ahlakına bir Müslümanın hurmatını saklamada safı olmak. Yok, mert bolmak diye adına. Safı olmak diyme. Şayet şun yan kaydiyen yaşullum edafe nefil tesbihleri yok bolsun, edafe nefil zikirleri yok bolsun. Şayet edafe nefil namazkan okuymayan bolsunlar. Şayet nefil aradakan tutmayan bolsunlar. Emma ol mertlikleri bilen, ol hakılları bilen, ol dinin mehkam durmalı yerlerine mehkam durmakları bilen Allah'ın yanında kan dereceler beyikti. Beyiklik isteyen olsa, izzet isteyen olsa, Allah'ın yanında sogab isteyen olsa, aydılın kefi mehkam bellesin. Ay ödüm bilerim deyip, gece ünlü hara arada tutyanmıştık da hamana. Bir kepçiğin mi yerde kep getirenine, eline tesbih alıp, şeyle mi deyip onu iyidirlap dursa, o hiç karadır olur. Yönücü bir adam diye öğüt işmez Hudayın yanına. Yönücü bir adam ha. Allah'ın yanına evesi işip vermer. Ağzı bekli olup da eline tesbih sanap da yeni kefin iyidinle gezip verdi Allah söymez. Şeyle mi deyip onu öcüktürüp odun oklap onun kefini kızdırıp deyip onu Hudaydan korkmalıdır. Allah Zülcelal isteyen nedir mini? Bu gurrun şundan çürüymeyi diyen, kadar yaplaştırıp, yepleştirip aydileyen gurrunlar der.